Assalamu alaikum, hormatly watandaşlar. Türkmen Owazy teleýaýlymy öz işini sunugat söhbetdeşlik atly gepleşik arkaly dowam edýär. Hormatly adamlar, biz bugünkü gepleşigimizi görüşüňiz ýaly Bostan Howly Mebel dukanynyň şu owadan meýdançatyna Türkmenistanyň halk artisti Halipa Bagşymyt Suhan Oraziberdi bilen taýýarlamak maksat edildik. Halipa, hoş gördük gepleşigimize. Ene ataň ardygy, ýagty ertäň ardygy, arkadaň ardygy, dünýä dursun. Para hay. Yelgaranlar ömrüm hey, Türkmeniň bagty elgey. Bu bagty ýar döwürde, şöhrat size arkada. Yelgaranlar ömrüm hey, Türkmeniň bagty elgey. Bu bagty ýar döwürde, şöhrat size arkada. Reyhan gülüň rengini tapman vatan dengini, aytsam yürek hengimi, şöhrat size arkada. Reyhan gülüň rengini tapman vatan dengini, aytsam yürek hengimi, şöhrat size arkada. Şöhrat size arkada, alkış size arkada. Şöhrat size arkada. Şöhrat size arkada, alkış size arkada. Şöhrat size arkada. Arkadagly döwürmizi häzir bagtyýarlyk zamanamyz dowam edýär. Hormatly arkadagymyzyň saýasynda her günimiz şatlygy, dawara, şowkuny, toy bayrama beklenýär. Ýa-ni ýylymyz dawaralanyp başlan gününden bäri toýlaryň bir-biri bilen sepleşip gelmegi bagyş ýüregini joşdurýar. Siziň häzirki joşkuny, gürüňliňiz, şeýlehem buýsançlygyňyz biziň hemmemize ýakymly bolup dur. Arkaýyn illeşlemede köňül duýguňyzy beýan edip başlaýarsyňyz. Hormatly prezident biziň tagallar netijesinde bagtyarlyk zamanasy uly şowkun dawara bilen dowam edýär. Türkmenistan döwletimizde elmydama toýlarymyz toýlaşýar. Gahrman arkadamyz Türkmenistan döwletimizi bedew wady bilen önamly ösüşlere tarap täze geljege tarap alyp barýar. Türkmen bagyşlary, Türkmen sunwa dişgärler, aýdymçylar, sazanylar bir perdeden gopup gahrman arkadamyzyň ajaýyp zamanasyny wasp etýär. Bir elmydama şu yurdumuzy wasp etýän aýdymlar, aýdymlar ýüregimiz joşýar. Mehr mehribanlyk serde, jana-janlyk yüreklerde, sarpaň bardyr köňüllerde, esret çağly watanım. Sarpaň bardyr yüreklerde, esret çağly watanım. Hey, gülgündarly watanım, aydın sarly watanım. Yaşa sen, gülle sen, bahar ýarly watanım. Gülgündarly barly watanım, aydın sarly şanly watanım. Yaşa sen, gülle sen, arkadagly watanım. Gahrman arkadam özün ähli urdan Halipa bolupdy. Aýdym sağ urdan alsak gahrman arkadamynyň her bir aýdymlary, bize peşkeş beren eterleri bize ýöreli bolupdy. Gahrman arkadam özün şu spor durumunda görelli görkezýär. Şoň üçin biz elmydama ýurdumyzda geçirilýän dürli çärelerde çykyş edeminde gaty ruh bilen çykyş edýär. Şeýle çykyş etmänem gahrman arkadam bize özüni mektep görelli bolupdy. Zamanamak dağlarına can atar, cümle cahan yanlarına can atar. Dünýäň bilen münwerine can atar. Ak ýollarymyz dünýä ýarkyn, ak ýollarymyz dünýä ýarkyn. Bir tarap ýurt baky batan arkada, arkada. Watan hakynaky aýdymlar. Edi diýaryň goýnuna gözellikler görüp döredýän eserler. Onu da arkadagymyz hakynaky ýerine ýetirýän aýdymlaryň özüňiz ýerine ýetireňizde de täsiren başgadyr şoň Halipa. Gaty doğrulap geçtim. Yurdumuzy wasp etýän aýdymlary işlemege, çemeleşemede ruh bilen depdinden saýlap alýasa. Köle şahirin
goşgusyn okamyzda, ýa goşgyň ödi, şygyryň ödi, şokunlygy, bir wasp etmegi çağırıp durda. Şoňa görä depginler saýlap alýar. Şoňa görä sagyrlar goşýar. Gerek berinden bize mümkinçilikler bar. Simfonik orkestranın işlemäge de, ýa gapdalynyň Türkmenistan döwletinden döwlet hory bar. Şolar bilen birlikde utgoşturup ýerine ýetirilen aýdymlamyň tany känä. Şo zatlarym gahrman arkadamyň ajaýyp damanasyny münasip wasp etmekde edilen işler diýip aýdasym gelýär. Yiğitlerin ıkrar bol eleme, şöhrati de gayrati de arkada, baltıyarlık dövrün berdin iline, şöhrati de gayrati de arkada, yaşlılığın alefanı parlayar, bütün dünya vatanı paylayar, dilim dilim aşıklar yahudiyar, şöhrati de gayrati de arkada, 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 ulak yaşa gelir arkada, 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 ulak yaşa gelir arkada. Hormatly prezidentimiziň ilki başda aýdan bir sözi barda. Meniň ähli aladam halkym bolar diýip gahrman arkadam şeýle başlangyçyny başda döwlet adam şeýle. Şoň üçin her bir gol çekýän fermanlar, çykarylýan kanunlar aňyrsynda halkyň geljegi üçin, halkyň bähbitleri bar. Şeýle bir ajaýyplyklary, şeýle bir bagtyar zamanany wasp edip bilimizi berkuşap hyzmat edämek galýar. Şu döwrümizde wasp edip hormatly prezidentimiziň alyp barýan siýasatyny münasip wasp etmekde nesip bolda geljekde şirin aýdymlar bilen çykyş edip diýip inandyrasym. Üstünlükler boň ýetişler, tarypadyr özgörüşler, taňa diňe bagyt gelişer, bahar ýaly watanam, taňa diňe bagyt gelişer, arkadagy watanam, bülbüllarly watanam, aýdymlarly watanam, yaşa sen güllesen, bahar ýaly watanam, bülbüllarly barly watanam, aýdymlarly şanly watanam, yaşa sen güllesen, arkadaly watanam. Bülbüllarly watanam, aýdymlarly watanam, yaşa sen güllesen, bahar ýaly watanam, bülbüllarly barly watanam, aýdymlarly şanly watanam, yaşa sen güllesen, bahar ýaly watanam, arkadaly watanam, arkadaly Her eserleňiz şogly bolup adamyň ýüregine barýan inçe ýoly idarlap bilýär. Watan hakynda aýdym bolsun, arkadamyzyň beýik işlerini wasp edýän aýdym bolsun, ýa bolmasa söýgü hakynda aýdymlar, durmuş hakynda paýtagtymyz hakynda aýdymlaňydam, eýem adamlaň hemmesi onu ýatdan bilýär. Gözel görnüşe beslenen diýaryň paýtagtyny wasp edýän şol eseriňizdäki süýçülük, şirinlik eýem siziň ýüregiňiziň töründen gaýdýan bolmaly. Ýürek goýulan eser mydam adamlaň ýüregine barýar-da. Elbette Aziýanyň merjen hasaplanýan bir ak şäherimiz bar. Dünýäň güdünde saýlanýar, arasalygy bilen. Şu Aşgabat şäherimizi wasp etmedik şahirim ýok. Wasp etmedik aýdymçam ýok. Ähli halipalarym wasp edip geçipdir. Sähel halymyň içinde biziň Aşgabat şäherimiz düýüp götür ütkeýärdi. Görmedik ýerlerine täzeden barýan bolup, ýa-da şo taýda ullukan bina dur. Muňa öýde bir gudrat da. Amarat
mermerden güzel şeker aşkavat saylan yan kemmer yerden ak şehrim Şimdi binalar yekeleyinäli toplumlaryny gurulyp ulanmaga berilýär. Oňa özüm buýsanlar ýa-da. Wagty dogry elep geçdiň bir tapgyrlar bar. Şu tapgyrlaryň içinde eýem hersiniň özüniň bir gözelligi bar. Başgaça. Daşary ýurtlarda aýdym saatdan çykyş edip ýa Türkmenistanyň medeniyet günlerini dünýäniň köp günjünde bolup geçirip gelýärse, öz ýurdumyza gelýärse bolan. Her gedek gene gelemizde bizi gujuk açyp garşylaýar Aşgabatyny. Şeýle tämiz şäherimiz badygyny her gedekde ýene göz ýetirýär. Her gedek gelemizde bizi özüne aşyk etýär. Aşkabat, Aşkabat, ak şekerim Aşkabat. Aşkabat, Aşkabat, güzel şeker Aşkabat. Amaratlan mermerden ak şekerim Aşkabat. Nurdayan köşünglerden güzel şeker Aşkabat. Nurdayan köşünglerden güzel şeker Aşkabat. Aşkabat, Aşkabat, ak şekerim Aşkabat. Hey hey Aşkabat, Aşkabat, güzel şeker Aşkabat. Azayıptır tekeri güllemisli baharı. Aşıkların şehri ak şekerim Aşkabat. Aşıkların şehri ak şekerim Aşkabat. Aşkabat, Aşkabat, güzel şeker Aşkabat. Aşkabat, Aşkabat, güzel şeker Aşkabat. Arka dağın yatanı, ak kuşların köstanı. Boy korusun hak beni, ak şekerim Aşkabat. Boy korusun hak beni, ak şekerim Aşkabat. Aşkabat, Aşkabat, ak şekerim Aşkabat. Hey hey Aşkabat, Aşkabat, güzel şeker Aşkabat. Aşkabat, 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 can Aşkabat. Aşıkların şehri ak şekerim Aşkabat. Hey hey boy korusun hak beni ak şekerim Aşkabat. Güzel şeker Aşkabat. Ak şekerim
Şeýle paýtagtymyzyň gözelligine siz hoşýanyňyz üçin size mundan meýlägem eserleriňizde şowluk ardy edýär. Türkmenistan nip gowaýdmama ýerine ýetirýäňiz ol dillerde, yüreklerde, kalplerde ýaşaýan aýdymlar. Dawaralarda da eýem şol aýdymyň sazy başlandan hemme adamlar örtürüp eýem el çarpışma bilen garşylaýarlar. Sebäbi ol aýdymyň özü buýsançly, diýar hakyny, döwlet hakyny, watançylyk temasy erşaras bolup geçýär. Her bir adam öz watanyny söýýär, watan söýmeli. Şol ýetere köp ihlas indirsen, şol ýeteriň ömrü uzak bolýar, diňle jitkän bolýar. Halkın namus mezhebini ona mıkrar kasamım var. Devrin mertlik mektebini öňe aýa kadamım var. Atababa mezhenini sarsma büyük vatanım var. Vatan büyük akvalımda, vatan büyük akvalımda, vatan büyük akvalımda, jigirdi can Türkmenistan, Türkmenistan, bakıvadatım vatan, Türkmenistan, bakı keramatım vatan, Türkmenistan, köngülüm ağrıtım vatan, Türkmenistan, jigirimde can vatanım, Türkmenistan, Türkmenistan, ili vatan, Türkmenistan, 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 ili vatan, Türkmenistan. Halipa şu sunuğa takyny aýdym saz barady, döredüçilik barady. Watanyň goýnuna gözelliklen bizi joşurýany hakyny söhbet edýär. Sunuğa dünýäsiniň özüne uly güýç bar. Ol güýç anamyň güýçi, ol güýç galamyň güýçi, ol güýç zekiniň güýçi, ol güýç arkadagymyzyň bize berýän ilhamyň güýçi. Arkadagymyzdan, halipamyzdan ilham alyp döredýän eserleriňiz dünýä jahana äşkar bolsun. Arkadagymyz öz agtygy Kerim bilen bilelikde ençeme eserler döredip halkymyza serpa etdi. Kahraman arkadamyz şu Halipa şäherlik ýoluna giň ýol açyp berdi. Tawa. Halipa şäherlik ýoluny nädip ýöretmeligini Kahraman arkadamyz şu öz agtygy Kerimiň ýeten derejesi bilen ýa-ki sağlaryň utgoşu bilen, täze eserleri bilen bize ýol görkezdi. Hormatly prezidentimiň agtygy Kerimiň halipalary ýüzlenşi, bizany hemmämiz şaýat bolduk da şol eseriň birinji sahnada ýanglanan pursatlaryna biz şaýat bolduk. Şol aýdym sazyň üstü bilen türkmen halkymyza mähir paýly. Arkadagymyzyň şu gurp beren döwletiniň dawarasy at awry daşar döwletlerde özüne ýaşyl ýağlardan ýagşylyk ýakymlanan ýaşyl tuğumyzyň şekiliniň owadan binalaryna görkezilmegi olum biziň türkmenligimizi, türkmeniň baydagynyň belentden pasyrdaýanlygyny arkadagladygymyza buýsanlyk. Arkadagymyz söz akylyň şaýadydyr diýe. Ençeme eserlerim bize serpa etdi arkadagymyz. Hormat prezidentimiň bize beren şu kitaplaryna mukaddeslik bar. Türkmeniň döwletlik görelgesi. 12 san bölüm bar, şoň içinde agdybirlik, mehmanseýerlik, saglyk, awatlyk, şolaryň hemmesine döwletligi girýärdi. Köp ogully maşgalalara döwletli maşgala ekenligi ýerde. Şoň üçin oguldur döwletiň başy diýen sözüm. Gyýyk hem bolsa göwün başy diýdi. Kitabyň içindäki rowaýatlar, tymsallary adamda terbiýeli. Ömrümiziň açary, döwrümiziň, göwnümiziň açar bolup duran kitap mydama ruh gollanmamyz bolup durdy. Hormat prezidentimiz her bir gelen ýylymyzy öz münasip ady bilen atlandyrýar. Şeýle täzelikler döretmäge de mümkinçilikler bar. Biz işleýän ýerimizde sağdurolun döwri wap, sağdurollar, sağdanlar bar. Şo taýda şahirlerimiziň eserleri bar. Gerek bolsa şahirler bilen göstermeli täzeden goşky şu aýdymy görä ýazyp bolýar. Ses ýaýan studiýalar, dürli orkestr, bize eser döretme, ul mümkinçilikler. Men seni söýärin owadan dilber, özel senelimin gülgün şasanna. Ölsümde men senden ýüzürüp bilmen, müň ýylla doýmaran mahmal sesinde.
halım Gam gıyındır bu köngülüm Kestir akvalım Maksadım muradım Arzu hıyalim Erermin kakaşık yalvarmasında Sana yakın yolum Daş bolla lelem Rakiplarım derli Hoş bolla lelem Ah yar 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 Yüreğim ot gülüm Yaş bolla lelem Demisin Börklüsün sana Yalvarsan bu dünyaya karagöz Bir gülsün bu dünya salır karagöz Ah yar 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 Seni neçe söysem alır karagöz Baharlar görkalar Hormatly prezidentimizin durmuşa geçiren işleri, şeýle ajaýyp zamanamyzy, bagtýarlyk zamanamyzy wasp edip töhüt gurnamak aýratyn ýakymly. Şeýle ajaýyplyklar wasp edip aýdym aýdýanlygymyzda, döwrüň watçy bolýanlygymyzda biziň begenjimiziň çägi ýok. Şeýle ajaýyp fursatlary hormatly prezidentimiz bize döredip berdi. Şeýle bagtýarlyk zamanasyny türkmen halkyna peşkeş berdi. Sözümizin ahyryna gahrman we mehriban arkadamyzyň hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny Belent başlygyň aman bolmagyny, il ýurt bähwetli durmuşa geçiren işleriniň elmydama ruwaşyklara wetlenmegini tüýsürümden arzu edýär. Köp sag bol Halipa aýdan arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem ol arzuwlara ýürekden goşulýar. Sizde döredçilik ýoluňyzda da, zähmet ýoluňyzda da, durmuş ýoluňyzda da madamy üstünlikleň ýar bolmagyny arzu edýär. Ýene bayramly günlerde, toýly günlerde şeýdip söhbet edip durmak hemmemize meýser etsin. Sag bolun. Alha, hormatly watandaşlar, bugün biz sunuwat söhbetdeşlik atly gepleşigimiziň dowamyna Türkmenistanyň halk artisti Halipa Bagşymyz Suhan Orazberdiýewiň ýüreginiň, köňlüniň çuňlugyndan gaýdýan hoş arzuwlara, joşguny gürüňlere hemmemiz bilelikde diňsallyk. Şeýle gürüňleň, şeýle söhbetleň özüne ýakynma, sebäbi oňdan döwrüň özü bizi joşdurýar. Bagtly günler bize bagş eden mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, alyp barýan ähli işlerini madamy üstüni kemra bolsun. Mehriban adamlar şeýle ýagşy arzu umytlar size ýollap bu gepleşigimiz geçir gutarýar. Gepleşigimiziň innikisanyna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.